Eger siz brüt olmak isteseňiz, onda brütlerle uçmalysyňyz. Salam edýärler. Bu men elinden tutup barmak tutup Hatay dilini öğretýän Sarhan. Videomyzyň bu edeki sanyna men esasen giňişleýin piniň hakda öwredýär. Ýagny piniňi düzýän şaňmu, ýünmu, piniňiň dogry aýdylşy we piniňiň dogry ýazylşy hakda bolar. Eger piniň näme diýen bilmeýän bolsaňyz, onda Hatay dilini öwrenip başlamadan azal biläýmeli 3 saat atly videoma girip görseňiz, adaçygan bolsa düşünersiňiz. Onda näme? Seha bu şu azyrak takalak sapamada başlady. Salam edýärler. Videomyzyň bu edeki sanyna hoş gördük. Videomda bu edek biz giňişleýin piniň hakda doly öwrenip geçeriz. Piniň jemi 26 sany harpdan ibaratdyr. Olar ingliz tilindäki harplara meňzese de aýdylyna uly tapawutlardyr. Şoň üçin piniňdäki harplary ingliz tilindäki harplar bilen garşdyrmaň. Mundan başga piniň iki bölekden ibaratdyr. Ýagny şaňmu hemde ýünmu. Bu ikisi barada biz videomdan geçen edeki sanyny aýdyp geçipdik. Şaňmu başlanýaç çekimsiz ses. Yani bu çekimsiz seslerden düzülendir. Ýünmu bolsa, yani boğun ýasaýjy ses bolsa, çekimli seslerden ya da çekimli bilen başlanýan harpdan düzülendir. Şaňmu başlanýaç çekimsiz ses. Olar jemi 21 sanydyr. Gel biz bulary bir-birinden okap çykaly. Ýzimden gaýtalan. Bo, po, mo, fo, d, t, n, l, g, k, h, ji, chi, shi, zhi, ch, sh, r, z, s. Her bir hieroglifin özüniň bir aýdylşy bar. Hieroglifin aýdylşyny biz piniň kömegi bilen okap bilýäris. Meselem, şu görýän hieroglifiňiz. Ýagny ol şaňho diýip okalýar. Şaňho diýmek durmuş diýmegi aňladýar. Gelingende bolsa piniňdäki şu görýän çekimsiz sesleriňiz barada giňişleýin öwrenip geçeli. Olar şeýle okalýar. Ýzimden gaýtalan. Bo, po, mo, fo. Bu çekimsiz sesleriň ýzyna näme üçin o çekimli goşup aýtýan diýen soraw ýüze çykan bolmak ahmal sebäbi ba, diýeninde hiç ýyly ses bermeýär. Şonuň üçin öwredönlerini Hataylar onuň ýzyna o çekimli goşup şu dört çekimsiz öwredýärler. Aslında bo, po, mo hemde fo diýip ton goşup okalýan hieroglifler bar. Belki şonuň üçin şeýlemkä diýip pikir edýän. Beýleki çekimsiz sesler öwredönlerini de çekimsiz sese çekimli ses goşup öwredýärler. Şeýle suwla çalyp öwrenip bolýar. Bo, po, mo, fo. Bu çekimsiz sesler Hatayça
şunyin deyip adlandırılýar. Şu sesleri çıkaranda dodoň uly rol oýnýar. Belki şonuň üçin bu 4 çekimsizi şeýle adlandyrýan bolmaklary mümkin. Bu çekimsiz sesler agzyňy yumanynda diliň agyz boşlugynyň orta bölügine, ýagny merkezine bolmaly. Diýse ýa-da kentlebe degmeler suratlarda görşüňiz ýaly. Dil hiç ne diýse ne de kentlebe hiç ýere degen däldir. Bu sesler aýdylanyna dodok, nolluk san belgisi ýaly şekiller bolmaly. Şu sesleri çıkarmadan azal eliňiziň aýasyny agzyňyza ýakynlaşdyryň. Şu sesleri çıkarsaňyz, ýani şu sesleri aýtsaňyz üflenip çykýan howany duýarsyňyz. Esasen po sesi aýdylmasa, çekimsiz sesi aýdylmasa güýçli howanyň çykýanlygyny duýarsyňyz. Meselem bo, bo, po, po, mo, mo, hemde fo, fo. Fo çekimsiz sesi aýdylmasa ýokarky diýişiň aşaky dodo degmeli we diş bilen dodoň arasyndaky boşlukdan howa çykmaly. Yani fo, fo. Gelin bolsa şu 4 çekimsiz sesiň ýzyna çekimli ses goşup okap boralyň. Ýdymdan aýtalan. Ba, ba, bo, bo, bi, bi, bu, bu. Bo çekimsiz sesiň ýzyna çekimli ses goşamyzda hieroglifler şeýle okalýar. Ba, bo, bi, bu. Po çekimsiz sesiň ýzyna çekimli ses goşamyzda olar şeýle okalýar. Pa, po, pi, pu. Şu görýän hieroglifleňizi gelin okalyň. Pa, po, pi, hemde pu. Inniki ma, mo, mi, mu. Mo çekimsiz sesiň ýzyna çekimsiz ses goşamyzda hieroglifler şeýle okalýar. Ma, mo, mi, mu. Fa, fo, fu. Fo çekimsiz sesiň ýzyna çekimli ses goşamyzda hieroglifler şeýle okalýar. Fa, fo, fu. Hatta hierogliflerin arasında hiç ýyly fi diýip okalýan hieroglif ýokdur. Şuny berk belläň, ýatdan çykarma. Gelin bolsa pinýindäki şu görýän çekimsiz seslerinizi giňişleýin, öwrenip geçeliň. İlki bilen olaryň okalyşyny ýzymdan aýtalan. D, d, t, t, n, n, l, l. Şu çekimsiz sesleri öwredinlerini onun ýzyna, yani ı diýip okalyan çekimliğini goşup şu 4 çekimsiz sesi öwredýärler. Bu harp, yani Hytaý diline ı diýip okalýar. Şuny berk belläň. D, t, n hemde l şu çekimsiz seslere Hytaýça şöjen jungin diýip adlandyrylýar. Şu çekimsiz sesler aýtmak üçin diliňizi
kentliğe yani ağız boşluğunun yukarıki dıgır bölüğüne dıgırıp ayırmalı. Yani şu gören suratınızdaki hali. İlki dıgıryan, tamam ayıryan. Dığı bilen tığı çekim sesler çıkarılanına eňeň yani erkin, yumşak ýagdaýda. Mesela dığı, tığı, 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 tığı dip aýdanmyzda ilki bilen howa aňyrdan gelýär we şu ýerde azajyk saklaýan, ondan soň birden ony goýberýän daşyna. Tığı, tığı. Nöwe çekimsiz ses aýdylanna burnundan howa çykýandyr. Süýen barmak bilen orta barmagy burnuň deşigine ýakynlaşdyr. Nöwe diýenmizde vibrasiýa ýaly duýgu duýýan, mesela nö, nö. Bu bolsa diňe nö çekimsiz sesini aýdanynda şeýle bolýar. L çekimsiz sesler. L çekimsiz sesler çıkarılandan dilin ucunu yani dilin ucunu kentliğe değirip durmalı. Şonda howa dilin iki kaptalından akıp ağızdan çıkıp gider ve L çekimsiz ses emele gelir. Gelin olsa şu 4 çekimsizin ýzyna çekimli ses koşup okap görelim. Ýzymdan aýtalan. Da, dı, di, du. D çekimsiz sesin ýzyna çekimli ses koşamyzda hieroglifler şeýle kolýar. Da, dı, di, du. Inniki ta, tı, ti, tu. Tı çekimsiz sesin ýzyna çekimli sesler koşamyzda şeýle kolýar. Ta, tı, ti, tu. Inniki na, nö, ni, nu. Nö çekimsiz sesleriň ýzyna çekimli ses koşamyzda hieroglifler şeýle kolýar. Na, nö, ni, nu. Şu gören hieroglifiňe başgaça na diýip 3-nji tonada aýdylýandyr. Indiki geçer la, l, li, lu. L çekimsiz sesin ýzyna çekimli ses koşamyzda hieroglifler şeýle kolýar. La, l, li, lu. Hatta hieroglifleriň arasynda do, to, no hinde lo diýip okulan hieroglifler ýokdur. Şunu belläň. Eger de şu düşürler video size azajyk bolsa peýda getiren bolsa, onda YouTube sahypama agza bolmaňyzy, like basmaňyzy sizden haýyş edýän. Çünki siziň her bir gollaňyz meni öz işime hassa höwüslendirýär, ruhlandyrýar. Eger de Hatay dil hakda bilmek isleýän ýa-da bilmeýän zatlaryňyzy tesvirlerde ýazyp bilersiňiz. Başardygymdan sorularyňyzy like boljak videolar taýýarlap size ýetirir. Ona näme? Indiki videomyzda görüşençek hoş, sag bolun.